Soňky 2 ýylyň dowamında Lewap welaýatynda adyndan 14 sany haly fabrika yapyldy. Bu ýagdaý haly dokuyan ýüzlerçe aýal gyzyň işini ýitirmegine sebäp boldy diýip Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçylarynyň biri habar berýär. İşi durdulan haly fabriklary welaýatyň dürli künjeginde şolsanda Kerki şäherinde we onuň owalarynda, Köýtendag şäherinde we Saýat etrawynyň käbir daýhan birleşiklerinde ýerleşýärdi. Şeýlede Darganata haly dokma kärhanasy hem yapyldy diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlinlik şertine söhbetdeş olan habarçy 26 dekabrda gurrun berdi. Onuň sözüne görä haly fabrikleriniň her birinde adyndan 50 halyçy işleýärdi we häzirki wagt işini ýitiren ýüzlerçe aýal gyz iş tapyp bilmän kösenýär. Habarçy yapylan haly fabrikleriniň ençemesiniň hususy taraplara satylandygyny we olaryň binalarynyň ýumrulandygyny aýdyp sözüni şeýle dowam etdirdi. Bu fabrikleriň käbirlerine derek täze dukanlaryň guruljakdygy, käbiriniň orduna bolsa towuk fermalarynyň açyljakdygy aýdylýar diýip habarçy bellidi. Azatlyk radiosyna bu barada diýişli türkmen resmiýetlerinden kommentari almak häzirlikçe başartmady. Ýöne bu habar türkmen milli halçylyk sunugatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdilen mahalyna gawat geldi. Bu baradaky karary 9-14 dekabr aralygynda Kolumbiýanyň paýtagty Bogota şäherinde geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilm we medeniýet boýunça guramasynyň maddi däl medeni mirasy gorap saklamak baradaky hökümetara komitetiniň 14-nji mejlisiniň dowamında gelindi. Şu aýyň başynda Türkmenistan bu baradaky diýişli teklip bilen ýüz tutupdy. 16 dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bu habar bilen baglykda gutlaw iýerip muny taryhy ähmiýetli waka diýip häsiýetlendirdi. Halyçylyk pudunyň maddi nizamyň binýat berkitilýär. Täze sefer halyçylyk kärhanlar işe ýerilýär. Türkmen halylarynyň täze nusgalar hem döredilýär. Halyçylaryň netijeli işlemekleri diýilmek bolsa mähli şertler hem döredilýär. Diýip döwlet baş tutany öz gutlawynda bellidi. Ýöne Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan türkmensanlaryň ençemesi ýurtda gölleri, döwlet baýdagyny we döwlet gerwini beren türkmen halçylygyna bolan ihlasyn, onu dokamaga bolan höwesiň ýyl-ýyldan azalýandygyny aýdýar. Munyň sebäbi Türkmenistanda halçynyň zähmetine tölenýän hakyň petligi, daşarky bazarlara çykaryljak hallara basylýan böwet, halynyň bir adamyň şahsiýet kultuny dawaralandyrmakda ulanylmagy bilen düşündirilýär.